Gepleyer Adatlyk Radiosu. Akşamyz haýyrly bolsun gaderli dinleýijiler. Şuň 2015-nji ýylyň 16-njy apreli hepdäniň penşenwe güni Pragdaky studiýada siz bilen men Sahra. Şuň kawarlar günnelik gepleşigimizde. Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin özüniň ýyllyk çykyşynda Russiýa hiç açan Birleşen Ştatlara ýapça bolmaz diýdi. Вы были одним из авторов программы развития страны и ее экономики до 2000. Demirazyk Owansanda Türkmenistan bilen serhetleşen etrawyň resmisi etrawı söwüşçülerden arasalama üçin gelen Owan harwalarynyň ýyda çeklendigini aýdýar. Gepleşigimizde şu beýlik soraglara jogap tapmasy ýanşarys. Programmamyzyň ahyrynda bolsa Aşgabat Ümürlän Daýhan Badaryndan Altynasır Badaryna göçürilen telekeçilere avtodrolodan ýer berileni barada taýýarlan maglumatymyzy eşdireriz. Paýtagtdan 10 kilometr uzaklykdaky Altynasır Gündoğur Badaryna göçmeli edildi. Öňümizde ýarym saatyň dowamında studiýada siz bilen men Sahra bolaryn. Habarlar günnelik gepleşigimizde başlamadan günüň täzelikleri bilen tanış bolun. Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin günwataryň Moskwa garşy girden sanksiýalarynyň Russiýany çäklendirmäge gönükdirilendigini aýdyp, Ýewropa Birleşigi Birleşen Ştatlar we beýleki döwletler tarapyndan girdilen jeda beriji çäreleriň Moskwanyň Ukraina krizisindaky we konfliktindäki rolu bahanalanyp güýje girdilendigini öňe sürdi. Putin bu barada 16-njy aprelde döwlet telewiziýasynda gün efirde görkezilen ýyllyk soraw-jogap çykyşyna belläp geçdi. Rus prezidenti sanksiýalaryň Russiýany bökdemegi maksat edilýändigini olaryň ýakynda güýçden aýrylmajakdygyny çaklady. Ýewropa Birleşigi we Birleşen Ştatlar sanksiýalaryň Russiýanyň öz tutumyny üýtgetmegine gönükdirilendigini aýdýarlar. Şol bir wagtyň özünde Kiýew we Günwatar ýurtlary Russiýanyň 2014-nji ýylyň mart aýynda Krim ýarymadasyny bir kanun aneksiýa edendigini we Ukraina urşundaky separatistlere gollaw bermek üçin günnor Ukraina goşun we ýara uğradandygyny belleýärler. Owansanyň Türkmenistan bilen serhetleşen garkyn etrafyndan Jowuzjana gaýdyp gelýän Owan harwalaryna söwüşçüler tarapyndan şu gün hüjüm edilen netijede bir Owan harwasynyň helak bolandygy aýdylýar. Şol harwalar mundan 3 gün öňe Türkmenistan bilen serhetleşen hamýap etrawyny söwüşçülerden arasalamak üçin baryp operasiýa geçirmän ýyzyna barýan mahala söwüşçüleriň hüjümine duçar bolupdyr. Jowuzjan welaýatynyň polisiýa bölüminiň başlygy general Fakir Muhammed Adatlyk Radiosyna beren maglumatynda şol çaknaşykda 8 Taliban söwüşçüsiniň hem helak bolandygyny aýtdy. Emma bu habary hinide çenli garaşsyz çeşmeler arkaly tasdiklatmak başartmady. Qazaqstanyň Günwatarynaky Oral şäheriniň suwdy ýerli 3 ýaşaýjyny Siriýadaky we Irakdaky Islam döwleti atly toparyň söwüşçüleriniň hatyryna goşulmasy ýylan şykdaýyplap, olaryň her birini 3,5 ýyl türme tutsagylygyna hökm etdi. Qazaqstanyň Günwatar regionundaky prokuratura idarasynyň 16-njy aprelde beren maglumatyna görä, görüňki diýen adamlar Qazaqstanyň serhedinden Russiýanyň çäklerine bir kanun geçmäsi ýynaşmakda we ýurdun daşynda islamçy söwüşçüleriň operasiýalaryna gatnaşmagy planlaşdyrmakda günäli tapıldılar. Şahsiýeti köpçülüge ma'lum edilmeýän adamlar geçen ýylyň noýabr aýynda Gazak serhet gullukçylar tarapyndan tutsaw edilipdiler. Pakistanyň ýokary suwdy ýurdun dawaly täze harby suwtlar tarapyndan ölüm jezasyna hökm edilen 6 islamçy söwüşçüniň dardan asylmagyna soňa goýdy. Görüňki diýen 6 söwüşçü aprel aýynyň başynda täze harby suwtlaryň çykaran ilkinji hökümleri esasynda ölüm jezasyna we olaryň 7-njisi ömürlük türme tutsaglygyna hökm edilipdi. 16-njy aprelde Pakistanyň ýokary suwdynyň ýuristler assosiasiýasynyň ýanwar aýynda konstitusiýaga girdilen üýtgetmeler dogrusynda käbir sorawlary orta atandan soň söwüşçüleriň dardan asylma baradaky karar soňa goýuldy. Görüňki diýen konstitusiýon üýtgetmeleriň esasynda harby suwtlar döredilipdi. Pakistanyň suwdynyň görüňki diýen konstitusiýon meselelere 22-nji aprelde garamagyny araşdyrýar. Azerbaýjanda adam hukuklaryny gorap çykyş edýän tanymal aktivist onuň syýasy maksatlydygyny aýdýan suwt dinlenşiginden soň 6,5 ýyl türme tutsaglygyna hökm edildi. 16-njy aprelde Bakuň agyr jenaýatlar boýunça suwdy Rasul Jafarow salyt galplyklaryna bir kanun biznes etmekde we wezipesinden hyýanatçylykly peýdalanmakda günäli tapdy. Suwt Jafarowyň iş boýunça hökm çykarandan soň ol bu karary syýasy maksatly diýip atlanyrdy. Jafarow Ýewropa oýunlarynyň öňýäninde Azerbaýjandaky adam hukuklarynyň ýagdaýyna ünsü çekmek üçin kampaniýa başlatmagy planlaşdyrýandygyny ma'lum eden soň awgust aýynda tutsaw edilipdi. Görüňki diýen Ýewropa oýunlary şu ýyl iýun aýynda Azerbaýjanda geçirilýär.
16 aprelde Ukrainada onlarca protestçi vezipeden çetleştirilen Prezident Viktor Yanukovych'in häkimeti döwründäki korrupsiýa bilen ilteşi bolan häzirki hökümet işgärleriniň vezipeden çetleşdirilmegine gönükdirilen kanuny öz gorlugyny beýan etmek üçin Ukrainanyň konstitusiýon sudynyň öňünde demonstrasiýa geçirdi. Şol bir wagtyň ödünde lüstrasiýa kanunyna garşylyk görkezýän onlarca protestçi 16 aprelde sud binasynyň daşyna ýygnanyp kanuny resmiýetiň bir kanun vezipeden çetleşdirmek diýip atlan protest geçirdi. Ukrainanyň konstitusiýon sudynyň lüstrasiýa kanuny boýunça sud dinlenşiklerini 16 aprelde başlamagyny araşdyrýar. Hormatly dinleýijiler, siz şu saatyň käbir möhüm habarlary bilen tanışýarlygyňyzda olar taýýarlap dikkatiňizi ýetiren men Sahra. Saatlar ketmeden soň gepleşigimizde habarlar günnelik programmamyz bilen dowam etdirýäs. Habarlardan belläp geçişmede ýaly Rus prezidenti Vladimir Putin Günwataryň Moskwa garşy girden sanksiýalarynyň Russiýany çäklendirmäge gönükdirilendigini aýdyp, Ýewropa Birleşigi, Birleşen Ştatlar we beýleki döwletler tarapyndan girdilen jeda beriji çäreleriň Moskwanyň Ukrain krizisindäki we konfliktindäki rolu bahanalanyp güýje girdilendigini öňe sürdi. Bu barada kärdeşim Ýoşana Nurwanyň berjek giňişrak maglumatyny dinlädik. Ortiýetiň prezidenti Vladimir Putin 16 aprelde Günwatar sanksiýalary ortiýet çäklendirmegi maksat edinýärdi. Ol Moskwanyň Ukraina krizisindäki we konfliktindäki rol ýylýan Ýewropa Birleşigi, Birleşen Ştatlar we beýleki döwletler tarapyndan ortiýete garşy jeda çärelerini ulanmak üçin tapylan bir bahana diýen pikiri öňe sürdi. Putin özünün ýyllyk sorag jogap sessiýasynda döwlet telewizioniýasynda gön alınıp görkezlen çykyşyny ortiýet daşardan bir toporsyna bilen ýüzüýüz bolýar. Emma ol içerki siýasy durnuklugyny saklamagy başarsa islenni kopa gaýtargy berip bilerdi. Ol sanksiýalaryň maksady ortiýeti bökdemek diýdi we olaryň bu ýakynyna aýrylmajagyny çaklady. Вряд ли сейчас стоит ожидать снятия санкций, потому что Birleşen Ştatlar we Ýewropa Birleşigi sanksiýalary ortiýetiň bolşuny ýetgetmäge gönükdirilen ýerler. Kiýew we Günwatar döwletler ortiýetiň 2014-nji ýylyň martynda Ukrainanyň Krim ýarymadasyny bir kanun anneksiýa edenligini, Günnäwr Ukrainadaky separatistler gollamak üçin ýara we eskeri ýerenligini aýdýarlar. Ma'lum bolýaly, bu sebäpde konflikt netijesinde 2014-nji ýylyň aprelinden bäri 6000-den gowrak adam öldürildi. Putin ortiýetiň Minskde fevralda gelinen alalasygy ýaraşykda parahatçylyk alalasygy diýip atlandyrmakdan çeke durýanlygyny we sanksiýalaryň Ukrainadaky ýagdaýa hiç bir dahalynyň ýokdugyny aýtdy. Meniň pikirimçe ol ýerde Ukrainadaky wakalar bilen gönür baglanşyk ýok ýaly görünýär. Sebäbi häzir Minsk şertnamalarynyň durmuşa geçirilmegi gerek. Biz olary durmuşa geçirmek üçin hemme zat edýär. Kiýew häkimetleri bolsa howlukmaýar. Emma bize garşy sanksiýalar gören saklanyp galýar diýip Putin aýtdy. 15 ýyldan gowrak bäri prezident ýa premier ministr hökmünde häkimet başynda oturan Putin öz 3-nji möhletinde eger biz birleşsek ortiýet hemmetine döz geler diýip başga pikirleriň sesini tem etmekde tanqid edilýär. Eger de biz içerki siýasatymyzda durnukly ýagdaý jemgyýetiň häzirki jewisligini saklap bilsek, biz hiç bir howpdan gorkmaly diýip Putin aýtdy. Şeýle de Vladimir Putin Günwatar sanksiýalarynyň ortiýetiň ýüzüňiz bolýan ykdysady kynçylyklaryna goşunt bolýanlygyny aýtdy. Emma ýurt olary ykdysady ösüşlerde täze sepkitleri ýetmek üçin ulanmalydy. Putin ortiýetiň milli pul rublyň hümmetiniň soňky wagtda 20%-den gowrak ýokary galanlygyna öňe çekdi. Ma'lum bolýar, Rus rubly geçen ýyl neft bahasynyň keskin aşak gaçmagy we Günwatar ýurtlarynyň Moskwa garşy girden sanksiýalarynyň täsiri sebäpli köp hümmetini ýitiripdi. Rubl durnuklulaşdy we güýçlerini ekspertler biziň problemalaryň kyn sepkidinden geçenligimizi aýdýarlar diýip Putin aýtdy. Şeýle dol neft dönürçiliginiň ýokarlananyny hasylyň bolsa gowdugyny sözüne goşdy. Ol ortiýetlileriň ortaça ömür dowamlylygy uzaýar, ölüm derejesi bolsa pehelýär diýdi. Bütün Dünya Banky 1 aprelde ortiýetiň jem içerki önüminiň 2015-nji ýylda 3,8% çenli ýyla gaýtjagyny, 2016-njy ýylda bolsa 0,3% peheljegini saklady. Emma 2018-nji ýylda 4-nji möhlet eken prezident bolmak hyýalyny aradan aýyrmaýan Putin Rus ykdysadyýetynyň 2 ýyldan hem az wagtda ösüş ýagdaýyna dolanyp geljegini aýtdy. Şeýle de Putin ortiýetiň imperiýany dikeltmek planynyň ýokdugyny, emma öňkü Sowet respublikalaryna ýaşaýan ruslar gollajagyny aýtdy. Ol ortiýet hiç açan Birleşen Ştatlara ýapça bolmaz diýdi. Kärdeşim Ýoşana Nurwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz.
Ortiýetin Täjikistanyň harby bazasynyň işgärleri 15 aprelde protest aksiýasyny geçirip, özlerini 6 ay bäri zähmet hakynyň tölenmeýändigini aýtdylar. Bu dawanyň Täjikistanyň we Ortiýetiň arasyndaky gatnaşyklary dartgynlaşdyrmagy ukyply bir mesele bolup durýandygy aýdylýar. Bu barada kärdeşim Gödeliň berjek giňişrak maglumatyny bilelikde diňläliň. Ortiýetiň Täjikistandaky harby bazasynyň işgärleriniň 15 aprelde geçiren protest aksiýasyna yerli ýaşaýjylaryň onlary çaty gatnaşdy. Protestçiler 6 ay bäri özlerine zähmet haklarynyň tölenmeýändigini aýtdylar. Kulub şäherinde ýerleşýän bazanyň öňündäki protest aksiýasyna gatnaşan Bazor Ali Boltaýew protestçileriň bazanyň baş ýol başçysy bilen gepleşendiklerini we onuň tölenmedik aýlyklaryň tölenjegini aýdanlygyny habar berdi. Emma ol yerli işgärleriň şeýle wadalary eýen bir näçe eşiden emma öz aýlyklaryny alyp bilmeýändiklerini belledi. Ortiýetiň harby bazasynyň wekili Igor Sherbakov yerli işgärleriň aýlyklarynyň tölenmeýänligi üçin bazanyň jogapkär däldigini, sebäbi üçünji bir tarap bolan Bit Service Plus kompaniýasy bilen hataplaşanlygyny we onuň yerli ýaşaýjylary iş alyp olara aýlyk töleýändigini ýakynda aýdypdy. Emma agdalan şirket bazanyň talaba laýyk töleg ýetmeýänligini aýtdy. Bu dawa adatça ýakyn emma käbak dartgynlaşýan gatnaşykdaky Täjikistanyň we Ortiýetiň arasynda gahar gazaby tutaşdyrmagy ukyply bir mesele bolup durýar. Merkezi Aziýanyň iň kiçik we garyp ýurdu bolan Täjikistan, goňşy Awganistanda islamçy söwüşçileriň zorluklarynyň ýaýrama kopyna garşy görüşde Ortiýet bilen gatnaşyklara bil baglaýar. Täjikistan Ortiýetde howpsuzlyk taýdan ýardama we täjik zähmet migrantlarynyň Ortiýetde diýen gazanjyna garaşly bolýar. Täjikistanda Ortiýetiň 7000 çemeti harbysy ýerleşýär. Olaryň 2001-nji bazanyň ygtyýarlygynyň ýetasynda hereket edýänligi aýdylýar we bu Ortiýetiň daşary ýurtlardaky iň uly harby kontingenti bolup durýar. 3 regionda Kulubda, Kurgon-Depede we paýtaxt Duşanbede ýerleşýän Ortiýetiň harby bazalarynda 200 çemeti yerli işgär işleýär. Ortiýetiň resmiýetleri Günbataryň söwüş goşunlarynyň geçen ýylda Awganistandan çykarylmagynyň soň Täjikistanyň howpsuzlyk ýagdaýy bilen baglylykda aladalanma bildirýärler. Täjikistan Ortiýetiň täsiri astyndaky regional howpsuzlyk bileşigi bolan 6 döwletden ibarat kollektiwliň howpsuzlyk ilalaşygy guramasynyň agzasy. Täjikistanyň Awganistan bilen 1300 kilometrlik umumy serhedi bar. Ortiýetiň gorunmak ministriniň orunbasary Anatoliy Antonov Moskwanyň kollektiwliň howpsuzlyk ilalaşygy guramasynyň günorta serhetlerindäki ýagdaýa örän aladalanýanlygyny geçen aýda aýdypdy. Ol Islam döwleti ekstremistik toparynyň ilkinji birlikleri Ortiýetiň ýaranlarynyň şol sanda Täjikistanyň günorta serhetlerinde peýda boldular diýipdi. Ýakyn aýlarda bolan ençeme zorlukly waka Täjikistanda ýerleşýän Ortiýetlileriň we yerli ýaşaýjylaryň arasyndaky dartgynlylygy görkezýär. Ortiýetli ofitser fevral aýynda Duşanbede taksi sürüjüsine hüjüm edip onuň ulagyny oğurlamakda guman edilip tutsak bolupdy. Munyň öňü tirasynda Kulub şäherinde Ortiýetli etker restoran işgärini urmak bilen baglylykda suwda çekilipdi. Geçen Tomusda Ortiýetli ofitser Duşanbede yerli ýaşaýjyny öldürmekde guman edilip tutsak edilipdi. Ortiýetiň postsovet ýurtlarynda ýerleşýän beýleki harby obýektleri Ermenistandaky uly harby bazasyny, Kyrgyzstandaky Howa bazasyny we Moskwanyň geçen ýylda Ukrainadan bekanun bölüp öz düzümine goşan Krimdaky harby deňiz bazasyny öz içine alýar. Ortiýetiň Täjikistanaky harby bazasynyň işgärleriniň protest aksiýasyny geçireni barada kärdeşim Gödeliň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Habarlar günnelik gepleşigimizde goňşy Awganistanda işli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Demiradyk Awganistanda Türkmenistan bilen serhetleşýän etrapda häkimiň wezipesini ýerine ýetirýän resmi etrapy söwüşçilerden araşdyrma üçin gelen Awgan harbalarynyň ýyda çeklendigini aýdýar. Qarqyn etrawynyň ýerine ýetirji häkimi Muhammed Sahi Ehsan etrapy söwüşçilerden araşdyrma üçin harby operasiýalary geçirmek maksady bilen gelen Awgan harbalarynyň ýyda çeklendigini aýdyp, 2 günläp hamýap etrawynyň giýrelgesine garaşan Awgan harbalaryna hem söwüşçiler tarapyndan haýbat atylandygyny aýdýar. Qarqyn etrawynyň ýerine ýetirji häkimi Muhammed Sahi Ehsan bilen kärdeşim Merdanyň geçiren söhbetdeşligini bilelikde diňläliň. Awgan güýçleri jeňçilere garşy harby operasiýa geçirmek üçin hamýap etrawyna geçdi. Häzir Awgan armiýasy ýerede. Olar bir 3-4 gün şu hamýap etrawyna gitdi. 3-4 gün hamýap etrawynyň golaýynda saklandy. Bilmedim näme boldy.
Awgan güýçleri Hamyab etrabynyň territoriýasyna girip bilmän ýa çekildi. Awgan güýçleri dün pes garkyn etrabyna geldi. Garkyn etrabynyň şu gün ertir ýerden Jowzjan welaýatynyň merkezi Şybyrgan şäherine hereket etdi. Awgan güýçleri Şybyrgan şäherine sagaman baryp ýetişdimi ýa ýok, o barada bize heniz maglumat gowuşmady. Gelip gowuşan maglumatlary görä Hamyab etrabynda Talibanlar Awgan güýçlerine garşylyk görkezipdir we çatysykda bir harby tank weýran bolupdyr. Siz bu maglumaty tasdiklaýarsyňyzmy? Owa bir harby tanklarnyň biriniň ön çetine alan ekeni, o anda kuşu maşinasyny. Hawa Awgan güýçleriniň bir harby tanky weýran bolupdyr. Onuň içindäki Awgan harbylarynyň yaralanypdyr. Weýran bolan harby tankyň laşyny alyp geçdiler. Jengçiler bilen Awgan harbylarynyň arasynda biraz çatışgan bolupdyr. Awgan harbylarynyň Hamyabdan ýa çekilmegine näme sebäp bolup biler? Ýa-da Talibanlar şunu ýa-da aýtýardylar, ölüme kalmadyk diýip. Jowzjan welaýatynyň häkimi we polisiýasynyň başlygy maslahat geçiripdir. Awgan güýçleriniň Hamyab etrabyndan harby operasiýa geçirmezden ýa dolanmagyny makul bilipdirler. Şoňa garamazdan Talibanlar Awgan güýçlerini biz Hamyaba girdmedik we ýa çekilmäge mejbur etdik diýip dawa edýär. Awgan harbylarynyň Hamyabdan çekilmegi bilen ýerli ilatyň ýagdaýy nähilik? Olarda dören wakalar bilen bagly gorky peýda boldymy? Döretmänem duran ýok. Anam da Talibanlara bir kuwat ber. Gorky döretmänem duran ýok. Bu ýa çekiliş Talibanlaryň kuwatlanmagyna sebäp bolar diýip garkynyň halky howatyrlanýar. Garkyndaky adamlaryň howatyrlanmagyna esas barmy? Haýdysy näden ýegip, näden tarapdan bir grup näterdirler, koşada. Garkynda Arbeki atly yerli ýaragly topar döredildi. Olary halk goldaýar. Ok yarag we harby enjam bilen öpjün edýär. Emma hökümet tarapyndan Talibana garşy güreş alyp barýan türkmen ýaraglylaryna kömek bolan ýok. Türkmen ýaraglylary heniz döwlet tarapyndan resmi taýdan hasabada alınmady. Şeýle bolsa-da garkyn halky bu etraba düşmanyň aralaşmagyna ruhsat bermeýär. Özlerini özi goraýar. Dün gelen döwlet delegatsiýasyna da garkynyň il ýaşulary öz kynçylygyny aýtdy. Olaram meselanyň çözügi üçin tagalla etjekdigini wada etdi. Garkyna gelen döwlet topary bu etrabyň täze polisiýa başlygyna tanıştyrdy. Biz garkyn halky bolup bu etraby jengçilerden gorap biljek. Eger ruhsat berilse Hamyab etrabyny goramaga güýjümiz bar. Garkyn etrabyna bellenen täze polisiýa başlygy barada dolurak maglumat berýärsiňiz. Ol Türkmen işlerlerin nizami adamlar akıllıyetten bir yaxşı adam. Garkyna täze bellenen polisiýa başlygynyň milleti türkmen. Ol öňüm ençeme ýyllap döwlet idarasynda işlen tejribeli kadyrdyr we Jowzjan welaýatynyň ýaşaýjysydyr. Garkyn etrabynyň ýerine ýetirji häkimi Muhammed Sahy Ihsan bilen kärdeşim Merdanyň geçiren söhbetdeşligini diňlediňiz. Täjikistan Adam Islam Döwleti atly toparyň söwüşçileri tarapyndan nädip hakyna tutulany barada we özüni ýewreýleri, dinden çykanlary we şaýlary öldürmegiň tawşyrlandygyny görüň berdi. Ol soň gaçyp Täjikistana dolanmagy başarypdyr we özüni häkimetleriň eline tawşyrypdyr. Maglumatyň dowamyny kärdeşim Gödeliň taýýarlan maglumatyndan diňläliň. Sizi Moskwadan Siriýa gitmäge nädip ırdylar? Muhasirlik internet tarafdakiyim. İnternetin üstü bilen bu dogry ýoldur, Allah'nyň ýoludur diýip wagt edýän websaytlar bar. Emma mundan başgalary da bar. Biz seýlede şehit bolsaň Allah'nyň ýalkajagyny wagt edýänleri hem işitdik. Haçanda biz Türkiýede bolanymyzda Siriýede näme etmelidigimiz barada soradyk. Olar seýle diýdiler. Siz gynanman çağlary öldürmeli, siz aýallary öldürmeli we siz şehit bolsaňyz aýallaryňyz başga jihatçylara durmuşa çykmaly. Biz bu zatları isdenimizde nira düşündüğümüze göz yetirdik. Biz başgaça pikir edip başladık. Biz Türkiýede galarys we okarys. Emma biz hiç ýere töwüşe gitmeris diýdik. Olar bolar diýdiler. Emma pasportlarymyzy elimizden aldylar. Banoflen daruýt da Türkiýe mehmonem namerem ijo. Baz bu guftan ki maylo, neki pasportun da sebäpdi. Siziň ol ýere taparyňyzyň maksady nämedi? Önce guftan ki maksat önce raýatyn mana ajratyş kanunlaý maksat.
Olar bize munun dogry ýoldugyny, Allah'nyň ýoludygyny we eger sehit bolsaň jennete düşjekdigini aýtdylar. Olar bize gidip cihada usulmagy we ýewreýleri dinden çykanlary we saýlary öldürmegi tawsyrdylar. Olar muny bize we olara aýtdylar. Kardeşim gözölüň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, bu mesele barada öz pikir araşlaryňyzy biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň medpuat email belgisi gmail.com email adresimize haturadyň. Ýa-da Moskwadaky telefon belgimiz 7926 236 04 55 jaň ediň ýa-da SMS ýazyň. Habarlar güneligi gepleşigimizde paýtagy Taşawatdan gelip goşan maglumatymyzy bilen dowam etdirýäs. Aşawatda Ýumurlan Daýhan bazaryna telekeçileriň altyn asyr bazaryna göçürilendigi habar berilýär. Emma telekeçiler bu bazarda berilen ýerde amatlyklaryň ýeterlikli däldigine we bu ýerdäki girdejileriniň Daýhan bazarda alýan girdejilerinden azdygyny aýdyp şikayet edýärler. Bu barada kardeşim Merdan Saryf ýörite video raport taýýarlady. Onuň audio ýazysyny bilelikde dinläliň. Aşgabatyň çetinde açyk meýdandy. Has dogrusy awtouloglary satmak üçin ýetlenen bu ýerde gök önümlerini ýere döküp sowda edýän bu telekeçileriň mundan bir näçe hepde ozalam paýtagtyň içinde öz sowda nokatlary bardy. Geçen ayın ahırında paýtagtyň Hitrovka ady bilen tanalýan bölегindäki Daýhan bazarynyň ýumrulmagy bilen ol ýerdäki sowdagärler paýtagtdan 10 kilometr uzaklykdaky Altynasyr Gündogor bazaryna göçmeli edildi. Tekçeler, tilärler ýaly sertler gözüňünde tutulmadyk bu ýerde telekeçiler ýagynly gün ýagsyň, güneşli gün hem günüň asagynda haritlerini asfaltyň üstünde serip satmaly bolýarlar. Onsoň bu ýagdaýda satlyk haritleriň zaýlanýan gezeginiň hem seýrek däldigine aýdýarlar. Aşgabatly teatr aktivist Nurberdi Nurmammedow gürüňi diýen sertleriň ozurky Daýhan bazarynyň sowdagärleriniň ýysyna yaramaz täsir ýetirendigine aýdýar. Daýhan bazary ýapylandan soň telekeçiler Altynasyr bazarynyň daşyny jahekleýän haýatyň aňyrsyny daş ýüzünde mesken tutmaly bolýar. Şol döwran aňyrsynda da aňat gum depeleri bar. Çala şemali ussy şol gum depelerinden çäge sowrulyp telekeçileriň haritlarynyň üstüne gonýa, haritler raýlanýa. Gögne jaý däldigi aýdylýan sertler bilen birlikde telekeçiler täze arenda nyrklarynyň hem özlerine agram salýandygyny aýdýarlar. Egerde sowdagärler ozal paýtagtyň içindäki Daýhan bazaryndaky sowda nokudy üçin gündelik 6 manat tölen bolsalar, häzir Aşgabatyň çetindäki Altynasyr Gündogor bazarynyň ulug satylýan ýerinden özlerine bölünip berilen nokudy 12 manat töleg etmeli bolýarlar. Şol bir wagtda da telekeçiler täze nokotlaryna çeline ağırlygyň uzaklaşandygy üçin alyjylarynyň ozorkusyna görä azalandygyna aýdyp nägilelik bildirýärler. Habarçymyz Murat Gurban bilen söhbetdeş bolan sowdagärler hut şu sebäpli öz haritlaryny ýerläp bilmän ziýana galyandyklaryny hem gurrun berýärler. Memorşaly göwönüm haritlary şalt gaýlanýan haritlar. Şol sebäpden ol haritlary her bir telekeçi şalt ýerlejek bolýar. Emma häzirki ýagdaýda öňkü Daýhan bazarynyň Altynasyr Gündogor bazaryna göçürilmegi bilen şol bazaryň aljylary azalypdyr. Munyň sebäbi şo aralygyň uzak bolanlygy bilen baglanyşdyrýarlar. Şonuň üçin öňkü möçberde haritlaryny ýerläp bilmeýändiklerini öňkü Daýhan bazarynyň sowdagärleri aýdýarlar. Bu ağırlykda Daýhan bazaryndan täze ýere göçürilen sowdagärler bu görýän sertleriňizde gün güzäran aýlajak bolup, alyjylary öz haritlaryny açyk asmanyň astynda oturup hödürlemäge mejbur bolýarlar. Hormatly dinleýijiler, kardeşim Merdanyň taýýarlan bu maglumatynyň video ýazysyny biziň azathabar.com web sahypamyzda tomoşa edip bilersiňiz. Web sahypamyzda türkmensanyň garawum.info arkaly girip bolar. Habarlar güneligi gepleşigimizde Lewap vilayatyna değişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs.
Lewap vilayatynyň Faraw etrawynda iki çağılar bagynyň garaşsyzlyk etrawynda bolsa 600 orunluk mekdebiň we medeniýet öýüniň gurulşynyň ençe maýyň tamamlanandygyna garamazdan bu desalaryň henidem ulanylmaga berilmänligi habar berilýär. Hatda resmi taýdan dawaraly ýagdaýda açylan käbir desalaryň daşyna we içine hem onuň işe girdilendigini görkezýän hiç ýyl alamatyň ýokdugy aýdylýar. Eýse munyň nähil sebäpleri bolup biler? Bu soraga Lewapda habarçymyz Osman Halif öz raportyna jogap berýär. Lewap vilayatynyň Faraw etrawynyň Garamış owasynda Farab Hojakenep Abdullah ýolunyň sağ tarapynda gurulan täze çağılar bagynyň jaýy göreniň gözüni gowandyrýar. Ýöne binanyň gurulup gutarlaly bäri 10 aýa golay wagtyň geçendigine garamazdan onda körpeleriň şadyan sesleri, gülki seçdilenok. Etrapda guruluşy tamamlansa da heniz ulanylmaga berilmedik çağılar bagynyň ýene-de biri bar. Garaşsyzlyk etrawynyň ödey geňeçligindäki 3 katly 600 orunluk mekdebiň gurulşynyň tamamlananyna da esli wagt geçdi. Ýöne onda okuwlar welin başlananok. Diňe bular däl, gurulşy tamamlanyp, resmi taýdan dawaraly açylan sosial media obyektleriň arasynda da işlemän duranlary, hatda dürli sebäplere göre dolu derecede işlemeýänleri bar. Şetrapdaky bir ýyla golay mundan ozal dawaraly ýagdaýda ulanmaga berilen etrap medeniýet öýünde şolaryň hataryna goşmak mümkin. Etrawyň ýaşaýjylary onda haýsydyr bir köpçülikleýin çäräniň, konsertin geçirilenini bilen oklar. Etrawyň çeperwesçeňleri bolsa, çıkışlara öňkü köne medeniýet öýünde repetisiýa geçýärler. Eýsem bu ýagdaýyň sebäpleri nämede? Efirde arnyň tutulmazlygyny haýyş eden yerli resmilerden biri onu şeýle düşündirdi. Birinciden, gurulup gutaryldy edilen binalaryň käbirini buyurtmaçy kabul edip alanok. Hatda dawaraly ýagdaýda ulanmaga berilen imaratlary da sebäbi guruluşçylar binanyň daşyny gurup gutarsalar da içindäki işler ençeme aýlap dowam edýär. Resminiň tasdiklaýşyça, ikinci sebäp serişde bilen bagly. Vilayatyň etrawyň budjetini öňünden tasdiklaýarlar. Onda geljek ýylyň dowamında gurulup tamamlanan sosial medeni bilim edaralaryny işletmek üçin serişde gözüňde tutulanok. Üçüncü sebäp degişli hünärmenleriň gytçylygy. Bu ýylaýda sport mektepleri, çağılar baglary bilen bagly. Ýörite bilim bolan sport tälimçileri, terbiýeçileri ýetişenok. Onsoň täze gurulan sport mektepleriniň, çağılar baglarynyň ştatlaryny doldurmagyň ençeme aýa çekýän halatlary bar. Şu ýylyň 20 fevralynda geçirilen giňeldilen hökümet maslahatynda döwlet başçysy 2013-2014 ýyllarda gurulup tamamlanan mektepleriň, çağılar baglarynyň, saglyk merkezleriniň, medeniýet öýleriniň, owa ýaşaýjylar üçin möhüm bolan beýlek obýektleriň Ahal vilayatynda 37-siniň, Balkan vilayatynda 15-siniň, Daşowuz vilayatynda 11-siniň, Lewap vilayatynda 21-siniň, Mary vilayatynda 57-siniň henizeçenli işledilmän durandygyny aýtdy. Tutuş ýurt boýunça täze gurulup ulanylmagan duran obýektleriň jemi sany 152-dir. Döwlet başçysy yerli häkimliklere olary şu ýylyň 1-nji ýylyna çendi işe girizmek barada görkezme berdi. Lewapda habarçymyz Osman Halifiň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, siziň ýaşaýan etrapdyr owaňyzda ýa-da şäheriňizde gurulup ulanylmaga berilen emma işe girdilmedik nähil desalar bar. Bu barada bize gurun bermek isleseňiz, bu baradaky öz pikir garaşlaryňyzy, bellikleriňizi biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň medbot email belgisi gmail.com email adresimizde haturadyň. Ýa-da Moskwadaky telefon belgimiz 7926 236 0455 jaň ediň ýa-da SMS ýazyň. Şeýle-de hormatly dinleýijiler, gepleşigimiziň şu bölümini ýatladyp geçesim gelýär. Biz adathabar.com web sahypamyzda Merkezi Aziýada we käbir beýleki ýurtlarda benziniň bahasyny görkezýän ýörite infografik çap etdik. Bu infografika tomuş etmek isleseňiz size adathabar.com web sahypamyzda syýahat etmäge çağırýar. Web saýtymyzda türkmenistandan ojok.org arkaly hem girip bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgalaryny we foto seriýlerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salymyz Azatlyk radiosy.
Şunun bilen habarlar günnälik gepleşigimizde hem geçirip gutarýas. Programmany Pragadaky studiýadan men Sähra alyp bardym. Saatlar hareketmeden soň gepleşigimizde ýazyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.